Salam miras telelimiň mehriban müştaklary sagaman oturanmysyňyz? Biz-de gepleşigimiziň başyna bagytdan paýta ýüden terpaý ardolap, sunuwatymma, hormatymma gepleşigimiziň täzefany size hödürleýär. Mehriban onular eýtem şuny köne miras telelim öz mehriban müştaklaryň çeken atyrly zähmetlerinden soňra parakat diň jalmaklan ardolap gepleşiginiň şu sanyny siziň üçin näme sowat taýýarladyk? Mehribanlar, biz gepleşigimiziň şu sanyna Türkmenistanyň Neftga toplumynyň medeni şöwürlik merkeziniň galkynyş folklor tans topary bilen Edip Arkadamyň türkmen halkyna peşkeş beren Gala Meden Diň Jaş merkezine mehmançylykda. Siz gepleşigimiziň dowamynda galkynyş tans folklor toparyny ýerine ýetirmene birnäçe aýdymlara, tanslara, saatlara, şol sanyda ýürek buýsançlara syn edersiňiz. Canımın cananası Biziň häzirki söhbetleşme Türkmenistanyň Neftga toplumynyň medeni şöwürlik merkeziniň galkynyş aýdym saat toparynyň çeper ýol başçysy Türkmenistanyň atkadan artisti Rüstem Bayram. Rüstem Halipa şuny ählisiň dörejilik toparyňyz bilen Edip Arkadamyň açyp bulanmaga beren bir türkmen halkyna peşkeş beren Gala Meden Diň Jaş merkezine şu ýerde ýürüýti bir dörejilik söhbetine diýär. Şu pursatda siz özüňiziň bir şagirdligiňiz bilen öz toparyňyzda alyp beren işleňiz dogrusynda bir halkymda gurrun berseňiz. Türkmenistan ýoly gün-günden gözelleşýär, özgerýär. Hormatly arkadaşlarym Halipa şäherlik ýol açdy. Bu ulu ýeňişleri alyp bardy. Bir näsene ýaş estrada aýdymça pida boldy halkyň içinde. Ulu deshalar açylýar, näme ulu. Şolarda gatnaşýar, taşerutlarda bolýar bir oglanly ýyllar. Umumyň aýramyzda bir toparmy bilen her bir bayramçylyklara bir
asistlere gatnaşmak üçin täze aýdymlaryň üstüne işleýär. Tanslan bile şeyde persinde işläp ýaşlar bilen çykyş edýär. Ene Rüstem Halipa biz bilýärsiz siziň toparyňyzda ýerine ýetiren aýdymlar diňe bir sadananyň aýdymçynyň gatnaşmagyna däl ýa-ni öz belläp geçişine ýurdu toparynyň gatnaşmagyna da bir halka hödürlenýärdi. Diýmek siziň döredýän sablaňyz bir tansa bolajak ähňde de döretmeli bolýardy. Şuň ödem ul rahmeti talap edýänler. Howasa şeýle aýtmak, ýekrekde aýtmak, şeýle düzmek başga ýöne tansadan hereketleri bolýar, olanyň öz hereketi bolýar, gyýdyň öz hereketi bolýar. Üşüp şo aýdym dürüp belli bir şahyleriň mesal taramyna Türkmenistanyň halk gazisi, Türkmenistanyň gahrymany Gödür Şahaly we goňşularyna şu köp aýdymlar dürýär ondan. Hormatly prezident Jan sağ bolsun, başlyk bolsun, her bir işleri bu dama üstünliklere ýaran bolsun. Sağ olun Rüstem Halipa, arzularyňyz hasy bolsun. Goý siziň hem şägirtligiňiz bilen birlikde alyp beren işleňizde rowaşlyklaryň ýar bolman arzu edýär. Siz godumyň şu ýerine, siziň toparyňyzyň ýerine ýetirmene bir aýdym halkymda höndürläýär. Baş üstüne var. Sunnata sarpa va ýurda sarpa va çeksiz aladaňa sawal arkada. Edid arkadamyz şun künne biz medeniýet sunat ustatlaryna bir neçe sunat eserlerini döretmäge ähli şertler, mümkinçilikler döredip berdi. Şoň üçin ýene bir ýola edid arkadamyzda çeksiz alkyş aýdýar. Goý edid arkadamyzyň jan sag başy dik bolsun. Goý edid arkadamyzyň saýatyna şinýal döredip beren ajaýyp bir owadan ýerlenmede bolsa ýanglanýan aýdymsallar elmide ama halk köpçüliginiň sevgisini gazanyp dursun.
Mehribanlygylar ene biziň söhbetdeşime Türkmenistanyň Newtga toplumynyň medeni şöwürlik merkeziniň aýdymçysy Mehran Asahydowa. Şular ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredýän mehriban, gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleriniň elmidam rawaşlyklara weslensin. Ene Mehriban bilýärsiz siziň Newtga toplumyňyza bir halipaňy bilen ýürüte toparlaýyn, bir ýürüte tansyçylaryň ýerine ýetirmegine bir neçe aýdymlar ýerine ýetirýäňizde. Indi siz biziň gepleşigimizde näme aýdym ýetirdiňiz? Biz emne jahan halipamyz bilen bir neçe aýdymlaryň üstünde işleýäse, türkmen halk aýdymlary, mehriban arkadagymyzy wasyp edýän aýdymlar, şul aýdymlarymyz bilen bir neçe çärelerde, döwlet çärelerine çykyş edýäs. Biziň tans toparmyzdan da halkynç folklor tans topar bilenemine bir neçe döwlet çärelerine orkestrlarymyz bilen özümiz näme çykyş edip gelýärse, bize şular ýaly mümkinçilikler döredip beren mehriban, gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmidam rowaj alsyn. Sağ olun Mehr alaqym şeýle bolsun. Bizem siziň ýürüteş aýdymsaz elemini alyp birer işleňizde üstünlük görüň ýar bolmagyny arzu edip gepleşimiň şu ýerine siziň toparňyzyň ýerine ýetirmeni bir aýdym halkymda hödürläliň. Taň gepleşimiň dowam eder. Elmadama güle
mingeş elmadan sen şadıyan sarpatıllı alkışlayar alilvan güller seni Sağım çıgıyın güllü fehra bollu sana mehriban Balam deyip uzoğunu össürdü çöller seni Çıkan o çevren Gül içinde oynadın Ulu baktın, oğluk baktın Dökçükledin, oynadın Kemal tattın, çopan yedin Söyüfünle kaynadın Aydın gece dartıvalli Kuvatli kollar seni Kollum kara kumu nur döken çoğluğunu Ömrüne ömür koşan sadiyana balgını Bakıt allın vur tutaman çopan yedin kalbına Levlerinde bullur oşan servetli ballar seni Çölle buğun mallar içer soğun dursun Aşığın iner kanala gül bedevan sürsün Sol güverde çopan filar çölün adam seresin Gül kaynap göller uynap tariflar diller seni Sol güverde çopan filar çölün alan seresin Gül kaynap göller oynap tariflar diller seni Tariflar diller seni can tariflar diller seni Tariflar diller seni can tariflar diller seni Mehriban oğanlar bizden gepleşme devam edýän bizden innek söhbetleşme Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň talebi Türkmenistanyň Niftaat toplumynyň medeni şöwürlik merkeziniň aýdymçysy Gowhar Hajymyradowa. Ne Gowhar şu nähliýimin bir ajaýyp berde edýär arkadamyň türkmen halkyna peşkeş beren galam eden dinjaş merkezine ýörüýdi. Bir dörejilik söhbetine diýär, şeýerde ýerde dörejilik gepleşigine diýär. Edýär arkadamyň saýasynda öz aýdymçylyk urumydan okap, öwrenip özümiziň ussatlamyda hasam artdyrmak, özümiziň bilimimizi ılımımızı bilimimizi baylaştırmak biz aydımçılar için diýsen bagyt edýär arkadamda biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri öğretip berýändigine çäksiz sag bolsuny aýdýar. Sag bolun Gowhar, bizim siziň arzuwlaryňyza goşulyp şu ýerde bir aýdym ýerine ýetirip beriň. Soň söhbetime dowam eder. Ulu howa silen.
Şuň konu edip arkadaşymyzyň saýasynda bir ýaşamyzda ol ünserlerde. Çünki şu ajaýyp döwürmede ýaşlar ýaşaýşyň tuğuna deňelýärde. Ene sizin öz halipaňyzda Türkmenistanyň at kadaran artistler Rüstem Bayramowyň elini aýdym saýan inçe tilsimlerini öwrenýäňizde şuň konu öz toparynda döredýän aýdymlaryň hakyna durup geçdiňiz. Doğru aýdýaňyz ene bizim öz toparymyz bilen yurdumyzda geçirlen ähli mediýany köpçülik çärelerine gatnaşýar. Yurdumyzda iň bir owadan, iň bir döwre wagt naýbaş konsertlerimizde çykyş edýär. Toparymyzda diňe bir halk aýdymlar däl, eýsem döwre wagt aýdymlaram ýerine ýetirýärse, bir näçe watanmyzda watp edýän aýdymlary şeýlede bize halipalarymyzdan miras galan halk aýdymlarymyzy halipalarymyzdan örjedip öwrenýär. Häzir gepleşiňizde şu ýerine şu toparymyz bilen ýerine ýetirýän bir halk aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip berýär. Höwetli. Ay dökülüp diriliğimin gülüsüne yâre Tümülleri senin zan garen ergile Ay gülüm gel o Kandan yeli leylim ahu dindi sana yâre Kesfeci yer senin zan yâren ergile Qanane, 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 qanane Ey zane Ah yare Kesfeci yer senem zan yaren ergide Çıkar bakar senem o yolun ergide Ay hayalim könglimni tuttu Doğanlarda söyünüpdür Ay gülüm gel o Sevip bilmek leylim ahu Bu nedirdir yâre Özün eyle senem zan çären eride Qanane, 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 qanane Ey zane Ah yare Ay özün eyle yengil çären eride Çıkar bakar senem o yolun eride Tebik bilmez senem zan bu nedirdir yâre Özün eyle senem zan çären eride Tebik bilmez senem zan bu nedirdir yâre Özün eyle senem zan çären eride Tebik bilmez senem zan bu nedirdir yâre Özün eyle senem zan çären eride Şu fırsatdan peýdalanyp bize okumaga, öwretmäge, döretmäge, gurmaga, ajaýyplyklary wasp etmäge, öz zehinimizi açyp görkezmäge, yurdumyzyň iň bir owadan sahnalaryna, iň bir döwre wagt aýdymlary, iň bir owadan aýdymlary ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýän sunugatymyzyň hak howanlary, gahrman, mehriban arkadamyza talip kalbymdan sag bolsun daýdýar. Ediz arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri el müdamy rowaj alsyn, mertebesi hemişe belent bolsun. Sağ olun Gökar, arzularınız hatırlı olsun. Goý sizin hem taliplik durmuşyňyzda diňe şowullyk bar, ýar bolup, sunuga dälelmekde diňe öňüçük bar arzu edýär. Sağ olun. Sağ ol.
Mehriban olanlar ine siz gepleşýänmiň şu tanyny Türkmenistanyň Neftka toplumynyň medeni şäwerlik merkeziniň galkynyş tans folklor toparyny ýerine ýetirmegine birnäçe aýdymlara, tanslara sine diýäňiz. Şu toparda ýerine ýetirýän aýdymlar, saatlar, tanslar birnäçe halipalaryň söýgüsi siňdirilip halka ýetirilýär. Haçanna zähmet söýgüsi siňdirilen sunat eserler bolsa, halk köpçüligi tarapyndan uly söýgüge, hormata münasip bolýar. Gepleşigimiň ahyryna siziň her biriňiziň kalbyňyzda besleýän gözel arzuwlaňyzyň, süýji arzuwlaňyzyň hasyl bolmagyny arzu edýär. Çünki Türkmenistan edip arkadamyň bellek geçişi ýaly ähli arzuwlaryň, umid islekleriň hasyl bolýan ýurdudyr. Owadan ýurdumyzda, toýly ýurdumyzda kalbyňyzda besleýän gözel arzuwlaňyz hasyl bolsun. Hoş wagtyňyz.